durun, özmatçan. Qowma, Oy. ejen wama, Ece! Ha? Gel kıydım. salam ence. Aleyküm selam kıydım. Yine diyeyim, Ne diyeyim? qiydim diyeyim. Ne oldu kıydım? Siz bilen gürleşmel vaatım. Men hacağan qiydi. Kim kaçağa? Öňrä size gelen üstü. Ha şoň kıydım mi? Tuğla ben yaman o edip becerip gidipdir. Allah can rızkı bol olsun. Men yaman akıllı ana harmam ödüm etken, kırlanmam ödüm yugan, taşarlarım mesburyan. Men size söz veren, hem işler ödüm etken, size işletmen. Elinizi kızgın sudan soğuk suya sokturman. Düşünmedim. Mağa olayım. O neylek kolya? Hakkımı durmuşa çıkayım, men kızıçlığı öldüm. Kıydım. Özecin. Nengecem yaramanı aradan çıkıptır küçük aka. Şeyleme. Oğlum kakat yara uzadıktan mepat bolli. Harbollukta de. Mağa olayım mı? Hava kıydım. Ece, Hava oğlum. belki gepleşiňiz gutaranlar. Atı verme kıydım. Öyümün erkeği şol. Kıydım. Yine gelip olayam mı? Oğlumun geplerinden katı görme kıydım. Savçuluk meselesine gelen dedi. Ulunun özü gürleşer. Sen kellen alıp manyalık zaten. Böyle. Sağ ol. Atamrat, geleler ötken kapka kılya. Özmatçan. Alo, aleyküm. Aleykümselam. Sen teknik çağırdın mı Cin? Owa gelim. Öyde erkek kişi yok mu? Men gözüňize gyzap görnýänmi? Yok la. Girin. Bol doğuşap duramın ödümü berki daýmele keniňizde. Men düşünemem. Aýonda bar. Kaçan ýoly? Kakam ýogalanyp uzak ýol iş saparyna gitdi. Edip bolan okmaýagam. Ola kim utkany? Näçe ününler beýip takdyrypdy? 2 günden bäri. Bawa dipde dörtüňde agam. Ana bolle. Hyzmat hakyňyz näçe bollagam? Ha yok hissat gerekken fatça ekenleň sana. Her hyzmatyňam haky bar agam. Maňa ýetim çaga sereden ýa seretmagam. Meşin alagam. Sizden ýene bir zat haýyş edip bilermagam. Aýtgany. Biz bu löýe täze göçüp geldik. Kakam ýoklugyny hiç kim aýtmam. Näme üçin? Erkekleň ilçeme yaman gözele seyretmesini islämok. Böyle. Gör men orada koyuyor. Kakamcan hoş geldin. Hoş gördüm. Qawmy ýagdaýlaň kakamcan.
Hudaýa şükür. Gelenin bilmän galaypdym. Ýa-da ölensiň kakanja sana hartaýlak gelýän. Bilýän gyýdym, men än erkek kişi. Köp wagtym basarda geçýär. Terbiýäň bilen şuňlara geldim gyýdym. Mundan beýlekden terbiýelemän bir aýal maşgala gerek. Kaka okaba mat bilýän meralçyk terbiyämi? Kitap okuýanyňa beýenýän gyýdym. Ýöne saňa eje gerekmi diýen. Eje diýdiňizmi? Awa gyýdym, eje diýdim. Şuwaq gurrumuzy ejem eşitmeýän-de begenýär. Şoň bir öýe bardym. Işe çagyrdylar. Kiçik oglanjyk bar eken. Qaqalaram aýrylypdyr. Dogry, men seni terbiyeledim gyýdym. Ýani sana eje terbiyesi gerek. Oglanjyka qaqa terbiyesi gerek. Anna terbiýän aýalyň owdan ekenmi? Hayaly görmedim. Yani oglanjyk hakyky mert erkek edip yetişdiripdir. Şo taýdanam belli mert aýallygy. Egerde gelecekde çağılaňyz bolsa, men tutmarsyňyz-da kaka. O näme diýmek gyýdym? Men sizi gatjaba gowaran kaka. Ahir getirdi öýdýän. Gelmän geçdiňiz-de, getirdiňizmi? Getirdim dogon Hudaýa şükür. Ne dogon pampersdan bilen emmesiniň içinden sowga çykkanlar boş ýokdur içinden. Hudaýa şükür diýänizmi? Hudaý barmy näme? Estağfurullah. Näme diýip dursuňyz? Gulaňyz bir eşitýän diýen zadyňyz. Hudaý bar bolsa, ondan hem üçin men ýaragsyz çagamy, garyp maşgalamy Hudaý görmeýämkä? Siz näme iş bilen meşgulanýaňyz dogon? Menmi? Köýnük dükkan. Onna durmuşda näme üçin ýyrtyk eşikli adamlar bar? Olaň özleri gelip bize haýyş etmeli dikip berdi. Diýmek isleýän nälerlerde. Bah. Käbir adamlaram idilsiz ýalakda. Allahyň huzuruna barman, ibadat etmän, sadaka bermän, ýene de Hudaý barmy diýäňiz? Çyn ýürekden Allaha dilek etseň, eliňi boş goýma diýçaçyn. Sag bolun. Bollu Sabaryana. Nira barýasagam? Barangda görürsin. Akly mende sen haçan aýşýan eleň bilen. Ey nisip bolsa sähel bir bahana bolýar. Ýok daýmak galany. Bu şahkelli firmany ikimiz agdy berjek bol, gallyras nisip bolsa. Serda aýalyň däme aýal? Agam giýiňiziň ýanyna getirdiňizmi? Men taşlak içek olýarmyň şuň ýanyna. Men pikir etmeseňizem ýegeniňiz pikir edäýmeli kiniňiz. Görüňiz okmy ikili getip dura. Bu näme üçin getirip berkana bäri? Garaşa kılmadyr özüni şuşa. Bakymjak gelýär-de. Şu maşina. Doganmyşlaň şu bolturşun göresim gelen ok gidäýeli. Ýew seret. Ya onsaýla. Ya da maşgalaňy. Kiç boljan. Men masgalam paýlaýar. Çağamam paýlaýar. Ýöne. Muny feýýän. Mähir, Gaýs Gafil. Hayran alaýmalyna haram berleýän eken bilöýdi. Mıtıklap oturmada çap-çapdan ýsene. Dünkün ýalyp şora däldir-de niwala şorany.
Tonon okmy? Naharda saç neymişleye? Uf, al naharın ödümi? Dayvacan bağışlarsınız. Ha, gowçuluk mece. Näme boldy? Gelin oğlum. Gelin ne gelin nahar yani bir bilýänmi? Bir gün şo, bir gün saçyp geçinden gürle bir zatlar diýdi, ne ayalımdan gorkýanmy? Dayvacan bağışla diýdim aýan size. Çuguly, gaçanyny bilmän gaýtdym. Bağışlarsınız. Bu ýagda indi gaýtalanmasaň. Saçyňy nahara düşürip isrif etme. Sebäbi seniň saçyň her bir tary men üçin gadarly. Şu pul almasam olmaya ecem yarana ogurlugam etçek gel bolýyn. Şu puluma gaty berip. Dost, halaza çöýüp berýänden beýtmese näde bolsaň, sonra balaýdy, näme başyň göndän. Ay dost, näme bolsa şo bolsun. Men şu pul almasam gaty berýärmem. Ýöne senden ýekece haýyşdym. Şu pul alanym aýtmasam bolýar. Ay dost, sen ödün mü? Menki aýtmak. Balya sağ bolýan aýtma gaýrat et. Men gaty berýär şu pul. Oğlanlar sevdalar näle? Şol olgunky arada 250 manatdan Skechers krasovkalar goýdyňyzmy? Hawa başlyk 250 manatdan goýan Skecherlerimizi müşterilerimiz gaty halady. Sevdalar hem gowy. Balya sevdalar gowy bolsan menen bir hasap edip geçeň. Oğlanlar, geliň bäri. Näme kılmak? Näme bol başlyk? Oğlanlar men 2 gün bäri gelemek bilen birge hasap çykanokmy? Başlyk şu pul. Näme pul? Nä biriň aldyňyzmy ýa? Başlyk şu puly men alym ejeme agyrýar. Şu pul gaty gerek bolýar. Siz aýtmagy üçin başlar. Ejigim şu pul şey. Sen ma gelip şeyle diýen bolsaň men özüme meredim şu puly. Ejeme agyrýardan bolsa olar ýazdatlar emem durmuşyny bolup bilýär. Ýöne sonra balaýman keninle. Ejigim men sana 3 gün wagt berýän. Şu pul tap. Eger tap bilmesem işden gidýärdi. Dayda sodam bu tortdur da madina lahkalayn kratarjak bolýanda. Yok, dur gelin tak otakla karetme, gitmemeli diyelim. Ben oradan yerim var, ama himyen ölüm, kurtu takı. Ön kıyarlarından göçüptürünü, hayrak marketin yanına göçüptürür. Görüyor diyorum çünkü doğma, men aşağıma la kareteyin, böyle öldür, getiriyem. Oğlum gitme gerek, kayın çalışını getirip verir ölümü. Sen kıydın alma. Ben telefonu yırtakar. Alo, salam. Şu kurtu takı, ama himyen ölümüm ka. Görüyor diyorum çünkü doğum takı. Öňki ýeriňizden goçupdyňmy beni hayratyn ýanyna. Men öňki klientiňe enesgende, çemedamy sizden batgyp gaýtýardyma. Şu tapar men öýme dastak etdirjek bolýanna, dastak etip beräň şoň güzel ýanda atlamdan. Çogonna, bolýa garaşýan. Iner gelýän kızaranda atlamdan mesi geldi. Kurtu taklama himýe bölümden. Madam şu taýdan algan dağdajak bolsaň, iner 9 kilo soda fakat amatly hem ağaçlara bolýar, hem türleşiklere. Bakasam 70 ýaşmalar. Bata amat, çöpün bakası. Öňe mullanýan gowsa otaşy. Ina bulan kir maşina arasyna geçdi. Ýaman gowturşy. Atýama kir maşina arasyna jetýär. Bakata 20 manat bata amat beter. Bulan qiran ýağ çözüçi. Bulan bakat 15 manatdan bata amat löden bata gowaýar ýa. Öň kullanýanymyz başy. Sizem gerek bolsa, loma himýe bölümde jaňadyp bilýäňiz. Amatly bakalardanlar. Zatlar bata gowtur loma himýe bölümden. Arkayn janatın aşağıda nomerler belirlenip geçsin yani. Gelin barını getir. Bir maha bağlatacağım. Hani ataştır kır maşini ilk arastıra falan kırılan ataştır. Ne iyi serçisten mi hafada sonra.